Kimdi? Ewa. Murat Molla hani? Ataşany? Men yerine. Men yerine? Inni? Tamam, maňa şu ýere gelmelikler. Sen yanmadın. Men ýazmalaw. Sözlerini var bilýän näme diýmeler? Öwrenip oturýan ana. Näme öpleşýärem bilýän? Topon näme? Bunu başla alat ýok näme? Hayrat et, düşünmeli bolýas. Ýürejiklim, hem meňde salam. Bugun Toponda ilkinji gezek Aynur Angel. Men ýürejiklim, meni bilýänler. Indi Murat Mollaň patpiçikler başga da şu Toponu görjekler. Hemmesi men ýürejiklim öwrleýäňiz. Bugun biz Ada Production'na 7 videosu bilen birlikde Toponun gazysyna başlaýar. Bulan müjera bolle, ay bolýa, dowam ediberelim. Onda näme? Başladyk. Top onumuzun 10 yerini seslerimizin dengelenmesi sebepli 2 bölmeli bolduk. 10 yerde Begmurat Anamradov hiç yer DJ olmasa da DJ adını götüren yekete aydım şol. Bugün Begmurat özünün meni unut diyen aydım bilen bizim 10 ornumuzda. Elimi eline tuttum, bu gidip menden sen ot. Böyle demeli, beni unut, beni unut. Elimi eline tuttum, bu gidip menden sen ot. Böyle demeli, beni unut, beni unut. Begmurat bilen 10 ornu denk paylaşan aydımçı Begmurat'ın döwürdeşdiysem ýalňyşmaýar. Olam bahardan başlaýar. Berdi bi. Bugün bizim aramızda Aktars kaydym bilen sizin saýlamaňyzda. Kala suratlar benne Görýän yerimde Yüreğim küýsenme 9. ornumuzda Sabo Artikfun repertuarından Biwepa Köpeken diyen aydym bilen Begojan muşdoklar tarapyndan gowgaçylandy. Onda näme? Kliba tamaşa etýär. O doşum güler yüzüm solmasın Düşman girip bağdan gülüm yormasın Bir vapa köpeken Bir vapa köpeken Bir vapa köpeken 8. ornumuzda şeýle bir gowaydymma. Olaydymyň aýdylşyna diýmäge sözüm ýok. Klibiniň düşürülşüne de diýmäge sözüm ýok. Şoň aranjirovkasyna da diýmäge sözüm ýok. Galanam özüňiz göräýin. Celil Nurberdiýew diýmäge sözüm ýok. Sen ne dinle söz yok mu bana Tanımadıyım vakit gerek sana Dinle sözüm yok sana Beni söymene vakit gerek sana Sen ne dinle söz yok mu bana Beni dinle söyleme vakit gerek sana Unuttum dünyayı 7. ornu. Ajaýyp duet. Şu näme üçin aýralyk aýdymlar ýürege ýakyn bolýaka? Hemme aýdymlar lirika öwrülýän Enis Rejepow bugün Jemşit Huseýnow bilen aýralyk aýdym dueti. Biziň Toponumyzyň 7. ornunda. Tamaşa edelim. Ayrılık yak yana canım benim yüreğimde senin adın İkimiz çeken bu derdi yüreğim Ağlayan sensiz ayırdı Affal bir zalim seni yüreğimden çıkarmadım Hığıma bu dünya basya Aydyma sesi bilen süýjülük berýän Eldar Ahmedow, Bayram Ýazmamedow bilen biziň Toponumyzyň 6. ornunda. Ananmaryn saňa. Näme üçin aýdymyň ady Ananmaryn saňa bilýäňizmi? Aslynda Bayram Eldar bilen aýdym aýtjagyna ananmandyr. Şoň üçin hem aýdymyň ady Ananmaryn saňa. Aýsaň düşünşendirler de öz aralarynda. Soň bile klibi düşüpdir.
Seninle inanmarım veren vadalarım hani Bu ömrümü sana bağladım bir vefaya sana İnanmarım sana sonsuz yalanlara sen yok Toponmuzun 5-nji ornuny 2 aýdym bir wagtda elýär. Ýüregiňde ýokmy? Bilýärdim ýokdugyny. Hacı Ýarmamedow, Ferhat Ataýew. Ýüregiňde ýokmy? Bileli, bam ka, ýokmy ka? Men yüreğimde yok mu söyleyen yok mu Bana diyen mi yaydım bilen yok mu Yüreğimde yok mu söyleyen yok mu Bana diyen mi yaydım bilen yok mu Menden sır saklama aytmana yüreğim sen Öýlenýär. Gel. Sana yüreğimde yok. Ne böyle ya? Ne yapacağız? Ha, öýlenýär. Dedi. Ay, tanarım kan senin ol. Sungatda täze yüz, täze aydımçı. Meni öýlenýär. Nurullah Orazow. Öýlenýär. Kime diýäňmi? Göräýmisin? Öýlenýärmi? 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 Ýar senen tek maňa diýmän, öýlenýärmi? Özüňden uly var diýmän, ýal bersin öýlenýärmi? Ýar senen tek maňa diýmän, öýlenýärmi? Ya bu öyle gider. Men kadel amalyaň önüne degipdirler. O Didar Kakabayew bar, klipçilik taşlap aktyorçylyga başlap. Didar, hiç kime söz verme, kliwe düşüyorduňňa da kliwe düşürjekdiňňa da. Ana amalyaň söz berip önüne degipsiň. Indi özüň düşünş. Bir de goşulýan näler? Amalya, söz verme, tamaşa edýär. En elimi barca günümüzsiz olmayan her birdemi bile sonlayan Mensiz asla yaşat bilmeyen Suymenimi Yatlap geçenleri dengleyen Başıma düşünüp bilmeyen Hani yine ağla dinleyen Şu köp milyonerler öýlenýär, batýar. Şu köp aýdymçylar öýlenýär, ýatýar. Şu mätenki bir tersine boldy. Öýlenme aktivlik artdy. Burşular ýa kerekde geçşeňi bilen bolsak, öňräkden öýrüpsen mäti. Top 10-myň 3-nji ornunda. Mäti. Çenmek. Sen öýlenmesin ýanyma, yeah. Giripsiň aňyma hen ganyma, yeah. Hoş bolamyň ýetirdiň sanynam, yeah. Ýene ýadan ýazanynam, yeah. Sen iki arama, yeah. Ýalmadym ýaryna, yeah. Gelin tek barına, yeah. Yeah. Bererim ýaryma, yeah. Gelini barımdan, yeah. Namasym arymdan, yeah. Sözüm yok. Dönmez. Döner. Yaşın yetti olsana. Yok dedim, sen düşünmedin. Azat dönmez diyen Gulali Gulmuradowa bilen sözüm yok. İkinci ornumuzda. Koyup gitme beni geride Keşfimi görgen her yerde Yok, inni sana diýmene sözüm yok. Senden başga birini gözüm görüyor. Sensiz ýaşamagy göze alamam. Yok bolamam. Ýürejiklem, ana toponmazda birinji ýeriňem nowat ýetip geldi. Şu men düşünemok. Lirikada har kaydym aýtýan bagşylar mençe öz stiline awtor kaydym dörek muhakkak pikir edemek kalar. Birazajyk täzelik gerekmi kadýan. Ýöne birinjilen gataryna şo täzelik döreden wa özüniň hem birinji söýgaydymy. Şu aýdymyň sözleri özününki, paşty sazam özününki, birinji klibi umuman toponumuzda da
birinci gezek özüm buruncu ornu bilen kimdir aýdýaňyz? Garşylalyňmy? Serdar Şarif. Salam. Gowmadyňyz. Ýeňişiňiz bilen gutlaýan. Şular ýaly sünlükliň howur köp bolsun. Anha bu owadan güllerim Luke Surprise adından soğut topon adından kabul etýän. Sağolun minnetda. Bu da ýeňçilik kubon. Mehriban müştoklarım bana ses verip şular ýaly gollaw edip ýeňji bolmana münasip edeniniz üçin köp sag bolsun maýdan minnetdarlyk maýdan. Galy berse de şu aýdymda Novatçanyň sary söz özüninkine klibi şekile geçirmekde mergen klip köp sag bolsun maýdan oglanlar. Öz kardeşim, gollaw beren kardeşime de köp sag bolsun maýdan. Bundan meýle halkymyz üçin, elimiz üçin täze aýdymlar işläp begendiler. Halkymyz toý etsin, hyzmatynda bolýar. Çağırın sağ olsun, sizin işiniz üstünlük bolardy diýen. Sağ olun. Çağırdyňyz. Serdar şu wagtlar bolup dursun. Hiç ýer ýeňiş kazanany meňde wagtda. Şol men sen ýerine bolan bolsam gyýgyryp aýdym aýdardım. Ýeň jokmyňda. Şu sana üstünlük getiren aýdymyňy sen öz müştoklaryňa aýdyp bersen. Nähili görýärsiň? Aşık sözler bu gece Sevim düştü dibice Altından kalman gece Dayansam güce Aşık sözler bu gece Sevim düştü dibice Altından kalman gece Dayansam güce Pirim sada yali İnayı yali Dolap bizim gün ayı Beğenirdim bu gece Aşık tüller bu gece Sevim düştü dibice Altından kalman gece Dayansam güce Aşık filler bu gece Sevim düştü dibice Altından kalman gece Dayansam güce Kabul etsin tavimim Olup bilsim yanıydım Karan kadar gülmüydüm Sensiz gülüm bu gece Aşık siller bu gece Sevim düştü dibice Altından kalman gece Dayansam güce Aşık siller bu gece Sevim düştü dibice Altından kalman gece Dayansam güce Aşık siller bu gece Sevim düştü dibice Altından kalman gece Dayansam güce